Birlönji welep hormatly Ahundadejan Molla Ahmed Ahun Gurbanpurun bende aciza eden itiraz we iradyny eşitip ondan soň olara jogap berýäs. Musulman dogullar öňräjikde istimdat barasynda näçe jelese sesi berendik. Şo sese jogap diýip doganmy Mufti Nazirullah Qasimijan bir sesi beripdir. Mufti Nazirullah Can Qasimiň ozulda bir sesini eşitdik ki emel cüzbi iman diýip aýdýarlar. Oňa heýran galypdyk. Bizim Türkmen ilimizde hicra emel cüzbi iman diyen mu'tezileler zatlar bardy. Şolar yani bir mu'tezili etiqatly adam bardygyna bir gen galdyk. Emma ona jogap bermäge wagtymyzda bolmady, howsalamyzda bolmady. Çün mu'tezile ehli sünnetten daşary bir firga bolansaň, o bu döwürlerde mu'tezileden, peýrawiyeden onun ýerine düşenem ýok bolup, gelňi galan bir bölek bolandan soň oňa kän wagtymyzda bermedik. Emma Muftijanyň täze bir sesini eşitdim. İstimdat we tevessül barasynda mufessir Mahmud Alusi Şafii Bagdadi'nin tefsirinden delil getirip jogap berýär. Şondan soň ilki başdan şo sesine icmali formasynda jogap berjek. Eger hatasyna ýene durwerse, haberja bolsa, ýene de şu sesine we hem emel cüzbi iman diýen sözüne inha we şulara etiqad etse we ibaratları okuyuşuna buların hemmesine inha bir risale ýazyp we hem ses bilen jogap berjek inşallahu taala. Emma ýok hatalarına etiraf etse bizde şu ses bilen urrunmada payan berjek. İnuridu illal islah mastata'at. Nahmaduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Emma ba'd muhterem musulman doganlarym, Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tafsirler bende acizyň üstüne bir näçe irat we itiraz waryd edipdir. Birlenji bular aýdypdyr, seniň aýdan sowtiň bar amal jüzi iman diýip, mu'taziletul aqida adam türkmenlerimizde barmy diýip geň gördük. We hatalaryň islah etmeseň üstüne bir risale ýazjak diýip. Muhterem musulman doganlar we hurmatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur, siz ýanglış düşünýän bolamaň. Men sowtida amal jüz iman diýen soň ol fetvany tasih edip iki mu'tabar fiqh Hanafiýanyň kitaplaryndan hawala alyp birlenji Mu'inul Mufti ala Jawabil Mustafti birlenji jilde 40-njy sapga wal a'malu leysat minel imani amal imandan dal diýen jümläni tahrir edendik. İkinci Petavay Tatarxaniýanyň 18-nji jildiniň 3-nji sapgasyndan li'annal a'mala indana leysa minel imani. Şunuň üçin ki a'mal billeriň nezdimizde Hanafi ulamalaryň nezdinde imandan dal. Şol jümläni aýdyp betawry resmi tahriri jogap berip şol istibany rap edendik. Aya ol sowtyny size ýollan şahsiýet bul tahriri jogabymyzy size ýetirmedimi? Ahundada o rakam gen gurup oturmaň, bizler hem Pakistanda talim alyp okap ýören wagtymyz Ahmed Rıza Khan Berýalowynyň we badarlarynyň gumrakun aqida we efalu kirdarlaryny görüp, biz türkmenleriň içinde bir şol aqida haraplyk tapylmasyn diýip arzu etýärdik. Çünki Berýalowylar bizler Hanafi mezhepde diýerler, ýöne berahirast kabrda yatan mürdelerden kömek dilýärler we onu jaiz bilýärler. We halanki ulama-i Diýoband firqaý Berýalowyetni kamilen etdiyorlar. Müteassifana biz Türkmenlerin içinde şöyle akide haraplyklar rüşt edip barıyor. Musulman doganlar aga bolun, şol fırqalardan özlerinizi saklan. Hormatly Ahundadejan Molla Ahmed Gurbanpur taksir. Sen hem aga bolgyn Afganistanyň adamlary tehdit we ahtariylardan gorkmuyor. Üstüne kitap ýazjak diýip ahtar berip oturma, bizlere faydasy ýok. Çünki Afganistanyň adamlary hemmesi müjahitperwer, dinsýer insanlardyr. Bul tarihdan 104 ýyl Ingliske şikast beren milletdir. 34 ýyl Ittihad-ı Cemahir Şorawyny urup haydap Afganistandan çykaran milletdir. We 1,5 ýyl hunxor, saffak, zalim we bibak Amerika we NATO'ga şikast beren milletdir. Ahunda da awwal begriban hut nazar kun ba'd bedamany digeri. Sen öz yazan kitabyny islah et, şol hem bolar. Kança jaýlarynda fiqh Hanafiýa we ilmi kelamga ters gelýär. Sen yazan kitabyňda benama haqiqatul wasila we mahiyatul wasaniyya
60-njy 61-nji sapgasynda hadis-i Zarirul Basardan nidai gaybni isbat etjek bolupsyň. Hanafi fiqhynyň qaysy kitabynda şol hadis-i Zarirul Basardan nidai gayb sabit bolan we qaysy aqaidi kitaplarda nidai emwat we nidai gayb şol hadisden sabit bolup gelen. Mufti Nazirullah Qasimi'nin cevabiyesi deyip aydan sowtyňda aýtýarsyň. Kur'an ve hadisten mesele çıkarmak senin ve menin işim değil deyip. Ve halanki öz kitabında Hakikatul Vesile ve Mahiyetul Veseniyanın 60-njy 61-nji sapgasynda hadis-i Zarirul Basardan istidlal edip nidai gayb ve nidai emwatni isbat etjek bolýarsyň. Şol iş öz aýtýan gepine ters dälmi? We ýene hem Hafız Amanullah sahibiň Mesail-i Muhim Etiqadi diýen kitabynyň üstüne ýazan juzwanda ýazypsyňyz, şerhi mewaqifdan delil getiripsiň. İnneş-şirke munafin lil imani icma'an. Şerhi Mevaqif'in 3-nji jildi 532-nji safhasy diýip hawala hem beripsiň. Beşek şirk imanga munafidir diýip. Hemçinan ustadyňyz hormatly Molla Abdurrahman Ahun Tanatengli taksir aýtýar. Mümin müşrik bolmaz, müşrikden musulman bolmaz. Ez-ziddan la yejtemi'an. Öz kitabynda Hakikatul Vesile we Mahiyetul Veseniye 38-nji safhasynda şirkni taksim edip aýdypsyň. 6-njy şirkul agrad hükmünü beyan etýärsiň. Ve hukmus sadisi el ma'siyetu min gayri küfrin. Şol ibaratynda taarruz ýokmy? Şerhi Mevaqifdan delil getirip şirk imanga munafi diýip dursyň. We bul taýda öz kitabyň 38-nji sapgasynda 6-njy şirkin hükmi günahkarlykdyr biduni küfür diýip dursyň. Aýaşyl ibaratlaryň birek-bireklerine taarruz dälmi? Nurul Enwarda 1-nji jildi 141-nji sapgasynda bir gaýda fiqhi getirýär. İza ta'arada tesaqata. Täzeden kitap yazacak bolup ýörmäň, öňkü kitabyňdaky iştiba we galatlary we ýangyşlaryny islah etgin. Çünki galat kitap yazmakda paýda ýokdur. We ýene hem ýazan kitabyňa bir ilmi şahsiýetden tasdiq we taqrid al. Kitabyň mu'teber bolar ýani. Hüjran ulama-y Diýubandyn we ulama-y Belucistanyň kitaplaryndan doludur. Görsen ulama-y Diýuband kitaplarynda tasdiq we taqrid alyp neşr etýär. Siz hem barın Mevlana Husayn Gurgiç sahiptan ve Mevlana Abdülhamid sahiptan şekilli bizrikwarlardan kitabyňa tasdiq al, täki kitabyň muteber bolar ýani. Hafız Amanullah sahibiň kitabyny görün kança ulamalardan tasdiq we taýidiýe alınandyr. Hormatly Ahundajadan sen aýdypsyň sözüne idama berse kitap yazacak diýipsiň. İdamasından korksaň munazara gelmezler. Men şol sowtymda senin adyňy tutup hitap edem ýok. Sen özüň bu üstünde tozan aktarıp ýören adam ekeniň ibaratlaryny okuyuşuna kitap yazacak diýipsiň. Men hadisleriň ibaratlaryny Şeyhul Kul fil Kul bolan şahsiýet Hazrat Mevlana Resulhan rahmetullah'nyň telmize ve Seyretul Mustafa'nın ve Tefsir-i Ma'riful Kur'an'ın müellifi olan şahsiyet Hazret Mevlana Muhammed İdris Kandahluvi'nin şagirdi khası Cami'l Maqul vel Menqul Hazret Mevlana Qazi Hamidullah Khan rahmetullahi aleyhin alınan ders hadis ve bazı müreveje kitapları okuyup ve kitabın ibaratlarını okuymany şol şahsiyet ilmiden talim aldık. Inde milleti Türkmeniyani beryalawiyet ve seyfiyetge rüşt berjek bolup ýören gurukler postini miş bolan insanlardan ibaret kitap okuymana hajet ýokdur. Hormatly ahundada sen bizleri beryalawiyet seyfiyetge dawet berip oturma. Afganistanyň türkmen alimläriniň akidesi puhtadyr. Tabahal türkmenlerimizden beryalawiyetni seyfiyetni kabul eden adam ýok. İmaret-i İslami'nin zaimi taraftan yani Şeyhul Hadis Emirul Mu'minin Molla Hibatullah Ahunzada Hafizahullah taraftan şoray ulama tertip tapıp her 15 günde celse alıp fıkıh Hanafiye'den mesele hal bolýar. Hanafi fıkhın tersine ve Hanafi fıkhını betnam etjek bolup ýören insanlara Afganistan'da wagt berilmiyor. Mundan mutmain bol. Sen beryalawiyet akidany biz türkmenleriň içinde rüşt berip bilmiyorsun. Sana pursat we wagt berilmiyor. Mundan sen mutmain bol.